Görkezip fasatlary, Türkmen portal övüner, ýatladyk taryhlary, yalan duyga bürener. Şahirimiz aýtsana, ýuwdularmy bu yalan, garşdyryp taryhy, halkyň ruhuny ýykan. Bigaýrak namyssyza, günde bayram, günde toy, şadyan gedaýlara, etden ýetýär süňkü pay. Sahnanyň sehnesidir, Rus baronyň eklenji, utanman övünýändir biz dünýäde dördünji. Kime derkar bu oyunlar, internetiň ýok ýerinde, ýurtdaşyna sahnalar, halka çörek ýok ýerinde. Ne, şu goşgymda aýdyp geçişmeýärler, Aşgabatda akylly şäher gurupdyrlar, we ol